Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe pähim paýhas ummany magtymly Praga ýylynda milli ykdysadyýetimiziň döwleti degişli däl ulgamynda amala aşyrylan işler häzir ýurt ötüşlerini öýe boluş hemde münasip orun tutýar. Daşawul welaýatynda da halal rahmet çekýän telekeçileriň we hususiýetçileriň durmuşa geçirýän işleri bellenmäge degişlidir. Welaýatda balçylyk bilen meşgullanýan adamlaryň hatarlarynyň barha artýandygyny bellemek gerek. Şabady etrafyndaky Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan hemde genç Harit nişanly arwalyny öndürmäge ýürütülüşdirilen balçylyk bilen meşgullanýan hususy kärhanasynda rahmet çekýänler häzirki möhkeme taýýarlyk geldiler. Iqtisadiýetiň döwleti degişli däl bölegini arwalyny öndürmek uğruna rahmet çekýän adamlar insan saglygy üçin şypaly bolan bu önümleri öndürmäge we ilaty öldürmäge döredilýän şertlerden hoşal bolýarlar. Genç Harit nişanly arwalyny öndürýän ölümçül kärhanasynyň işçi gullukçylary arwalyny öndürmeň hemde olary göde gelýüli owadan gaplarda ilaty öldürlemeň uly tejribesini topladylar. Kärhanada ýylyň dowamında 5 tonnadan gowrak arwalyny öndürmäge mümkinçilik bar. Bu ýerde önümi arasalamagy hemde aýratynlyklary boýunça gaplamagy ähli şertler döredilen. Kärhananyň dukanlaryna durly görnüşli balyň we bal önümleriniň bolmagy ýöne bellenmäge degişlidir. Bu ýerde zerur enzamlaryň durly görnüşleri we barlykany hereket edýär. Munyň özi ilata ýetirilýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagyny üçin edýär. Daşaw şäherindäki Daýhan bazarynda telekeçileriň we hususiýetçileriň önümlerini ilata ýetirmek üçin döredilen şertler gowandyrjydyr. Toplumda arwalyny satmagy niýetlenen bölümiň hereket etmegi, onda arwalynyň durly görnüşleriniň bolmagy aljylarda kanagatlanma döredýär. Pähim paýhas ummany magtymly Praga ýylynda welaýatyň balçylary ödüňlerinde belent maksat goýup işleýärler. Bu maksat arwalynyň has ýokary hillik hemde bolmaçyryny öndürmekden ibaratdyr. Şuňlarga ihlasy rahmet bolsa, ýylyň ýokary netijeleri betlenjekdiginden habar berýär. Iqtisadiýetiň döwleti degişli däl bölegini arwalyny öndürmek uğruna rahmet çekýän adamlar insan saglygy üçin ýokumly bolan bu önümleri öndürmäge we ilaty öldürmäge döredilýän şertlerden hoşal bolýarlar. Husus kärhananyň hünärmenleri işlemäge, halal baýama giň öwretjän türkmen halkynyň milli lider gahrymanlar kadamyda hemde arkadaly gahryman serdarymyda hoşallyk sözlerini beýan edýärler.